Şu gowagy türkmeniň alymlary ata-babalaryň ýaşaýyş mekany bolan ýerasty şäher bolandyr diýip çaklaýarlar şuny. Şu gowagyň häzirki güne çenli şu gazuw-agtaryş işleri geçirilende-de şu gowagyň içinde şunuň ýaşy barada, kim, näme maksat bilen guranlygy barada hiç hili anyk alamat, maglumat tapylmadyr. Onsoň şunuň topara ýolbaşçy bolup gazuw-agtaryş işlerini geçen türkmen alymy Hemra Ýusupow şuny şundan 1500, 2000 ýyl öň gurlup ata-babalaryň ýaşaýyş mekany bolan ýerasty şäher bolandyr diýip çaklaýar. Şoň häzirki wagtda edil şu duran ýerimizden şeýlesinde, şu öz duran ýerde munda beýlesi täze gurlup. Şunda şeýlesinde şuň 33 metr zalynyň uzynlygy bar, 45 sany birinji, ikinji gatlarynda ululy-kiçili otaglary bar. 11 sany agam çukurlary bar şu otaglaryň künjeklerinde. O çukurlary 1955-nji ýylda Galina Aleksandrowna Puwaşenkowa diýen rus alymy şuň içinde öwrenende şu çukurlar her hojalygyň özüniň däne önümlerini ýa-da başgarak bir azyk önümlerini saklan ammarlary bolandyr diýen netijä gelipdir. Maşgala çetde biri, çetde biri on dört sany ýaşulyň oturyp maslahat edildi ol ýerde. Aňyrlaryna gidýän ýerleri bolupdyr diýýär, owal senem anyk däl, halk arasynda-ha şu aňyrlaryna gidýän ýerlerem bolupdyr, şu beýleki gowaklardan çykýan ugurlary bolupdyr diýip çaklaýarlar, aýdýarlar, ýöne anyk däl, o ýersini bir gözümiz bile görmesek ýa alymlar tarapyndan maglumat bolmasa o barada pylan zat diýmek kyn. Ine şundan aşakda indi bäş-alty gaty bardyr diýip çaklanýar. Şundan aşakda ýöne gazuw-agtaryş işleri geçirilmänsoň girmäne rugsat berlenok. Şoň içinde ýaşan adamlar haçanda şu daşda howply ýagdaý bolup daşara çykyp bilmedik mahallarynda şundan pesligine gidip Murgap derýanyň derejesine baryp suw alyp gelip ýaşap oturyp bilen ugurlary bolandyram diýip çaklanylýar şu ýerde.